Salam gadyrdan iyleşler. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiňiz. Geçen günlerde dünýäniň köp ýerinde aýratynam İslam dünýäsinde Gurbanlyk bayramy bellenip geçildi. Bu bayramçylyk döwründe köp mallaryň damagy çalynyp, gany dökülýärdi. Elbetde köpiňiz näme üçin gurbanlyk bellenilýär we giden köp biýgine mallar öldürilip, Hudaý üçin gurbanlyk berilýär diýip düşünmek isleýänsiňiz. İlki bilen şunu belläp geçeliň. Ýagny İslam dünýäsinde bellenýän gurbanlyk däp desurlary öz gözü başyny İslam dinindäki ýörelgelerden alýar. Ýöne şol İslamdaky käbir düşünjeleriň esasynda bolsa, bizim iman edýän Tövrat kitabymyzdaky wakalar öz goşandyny goşýandygyny hem görse bolýar. Gurbanlygyň esasynda Tövratdaky İbrahim peýgamberiň ogluny Hudaý üçin gurbanlyk berjek boluşy, ýöne Hudaýyň şol İbrahimyň söýer oglunyň deregine özüniň bir goçy gurbanlyk hökmünde öpçün edenligi ýatlanylýar. Hudaýa ýakynlaşmak we Hudaýyň razylygyny gazanmak üçin hem adamlar bugünkü günler hem gurbanlyk berýärler. We gurbanlyk bilen bagly bolan başga da dürli däp desurlary berjä edýärler. Mysal üçin gurbanlyk bilen goşulyp döredilen däpler dürli ýurtlarda dürli bolup bilýär. Muňa mysal edip, Türkmen ýylymyzdäki gurbanlyk döwründe heňillik uçmak arkaly günäler dökülýär diýen düşünje erilmegini hem görkezse bolar. Emma hakykatda hem gurbanlyk malyny gurban getirmek arkaly başga da dürli heňillik uçmak ýa-da başga hili däp desurlary berjä edip Hudaýyň razylygyny gazanyp bolarmy? Günälerden saplanyp bolarmy? Bulara Hudaýyň mukaddes ýazgylaryna esas barmy? Gurbanlyga düşünmek üçin we nädip Hudaýyň her bir insandan razy bolup günälerini bagyşlamagyna eýe bolmagynyň nädip boljakdygyny bilmek üçin biz Hudaýyň ýazgylaryndan öwrenmeliyiz. Hudaýyň beren ýoluny düşünmek üçin biz Hudaýdan hem öwrenmeliyiz. İlki bilen gelin mal gurbanlygy berilmek däbiniň başı nireden başlanýandygyna we näme üçin beýle kanunyň talap edilendigi barada öwrenip düşüneliň. Eger mukaddes ýazgylaryň ilkinji kitaby bolan Tövratyň gelip çykyş bölümine seresek, ilkinji haýwanyň insan üçin öldürilmegini Hudaý berjä edendigini görse bolar. Munyň sebäbi hem ilkinji ata-enelerimiz bolan Adam ata we Howwa-nyň Hudaýyň yaradan ajaýyp cennet kimin bagy bolan Eren bagyna Hudaýyň buyruguna boyun bolman, Hudaýdan ýüz öwürip günäli bolanlary üçindir. Hudaý şonna Adam ata we Howwa-nyň utanjyny, aýybyny yapmak üçin bir haýwany gurban edip, onuň derisinden olara egineşik giyindiripdi. Şu taýda bir zada ünüs bereliň. Baştan başlap Hudaý edýän işlerine we öz saýlap seçip alan adamlaryndan talap eden tapşyryklaryna, kanunlaryna gelecekte özüniň adamzat üçin etjek işleriniň maksadyny görkezýärdi. Şonuň üçin ýazgylaryň Ýewreýlere haty 10-njy bab 1-nji aýatynda Musa verilen kanunyň maksady barada aýdyp şeýledi. Musanyň kanuny geljekki oňa zatlaryň özü däl, şol zatlaryň kölegesidir. Ruhu gözleri açyk bolan imanly adamlar Hudaýyň ajaýyp işlerini iman arkaly görüp bilýärdiler. We biziň ýaly geljekki nesillere Hudaýyň ajaýyp wagdalaryny bular arkaly bize ýetiripdiler. Hudaýyň ilkinji gurbany özüniň getirmegi arkaly adamzat nesliniň başı bolan ata-babalarymyz Adam ata we Howwa üçin alad edipdi. Olaryň boyun bolmazygy netijesinde günä edip, özlerindäki utanjyny yapmak üçin
ve kämil gurbanlyk berilýänçe yer ýüzünde Hudaýyň merhemeti arkaly ýaşap bilmekler üçin Hudaý olara egeneşik beripdi. Bu taryhda gyzykly bir aýratyn tarapy Adam ata we Howene günä edip özlerine utancı duyan badyna özleriniň aýybyny yapmak üçin incir agacynyň yapragyndan özlerine yapınca edinipdiler. Emma Hudaý olaryň bu yapınjasyny kabul etmedi-de özü olar üçin egin eşik üpçün etdi. Bu yerde Hudaý adamzat nesline wagty gelip adamzat üçin günälerin utancını dolu we hemişelik yapıp biljek, täze bir dogurluk eşigini geyindirjekdigini wada edýärdi. Ine şu wadasyna wepalyk üçinem Hudaý adamzat taryhynyň müň ýyllyklarynyň dowamyna bu ajaýyp wadasyny aýan edip geldi we dürli ýollar bilen peýgamberler arkaly bulary beýan etdi. Bularyň esasy biri hem gurbanlyk maly baradaky kanun bolup durýar. İnsanlar tarapyndan ilkinji mal gurbanlygyny Adam atanyň ilkinji ogly Habil getiripdi we bu arkaly Hudaýyň berekellasyny gazanypdy. Habilyň getiren mal gurbanlyk sadakasy arkaly Hudaý kämil we mukaddes iň soňky gurbanlygyna işaret edipdi. Ýazgy bu arada şeýle diýär. Habil iman arkaly Hudaýa Kabildan has gowy sadaka ödürledi. Hudaý Habilyň sadakasyndan hoşal bolup, onu iman arkaly dogruçul adam saýdy. Habil ölen hem bolsa, iman arkaly häzirem gepleýär. Mal gurbanlygynyň berilmegini biz soňra Nuh peýgamberde, Ibrahim peýgamberde we Ibrahimyň ogullary Ishak, Yakupda hem görýäris. Bu gurbanlyk taryhlarynyň iň aýratyn bolanlarynyň biri hem Ibrahim peýgamberiň öz ogly Ishaky gurbanlyk berjek boluşy baradaky taryhdyr. İslam dininde Ibrahim ogly Ishaky däl-de Ismaýly gurbanlyk berjek bolupdy diýip inanylýar. Emma Tövratda bolsa munyň Ishakdygy tasdiklanýar. Ibrahimyň Hudaýa olan imanynyň syn almagy özüniň sewer ogly Ishaky Hudaýa gurbanlyk hökmüne gurban etmegine belli bolupdy. Ýöne Hudaý diňe bir Ibrahimyň imanyny synamak üçin bu wakany ulanman bu taryh arkaly özüniň ajaýyp maksadyny hem aýan edipdi. Gelin bu taryha ýakyndan seredip geçeliň. Bilşimiz ýaly biri bar gudratly Hudaý Ibrahim aleyhissalama özüni aýan edip onu butparas halkyň içinden çykaryp oňa ogul berip neslini köpeldip bir başga bir ýurda alyp barjakdygyny wada beripdi. Ibrahim Hudaýyň wadalaryny heniz görmese-de Hudaýyň diýýänlerine iman edipdi we Hudaýyň izyna eripdi. Ine ýazgy bu arada şeýle diýip tasdikleýär. Reb Ibrahima şeýle diýdi: öz ýurduňy, kowmdaşlaryňy we ataňyň hojalygyny taşlada meniň saňa görkezjek ülkäme git. Senden beýik millet ýaradyp, men seni ýalkaryn, adyňy arşa götererin, başgalar sen arkaly ýalkanarlar, bir-birlerine pata bererler. Seni ýalkany ýalkaryn, seni näletläni de näletlärin. Yer ýüzündäki ähli milletler sen arkaly pata alarlar. Hudaý hatda Ibrahima beren wadalarynda hem gelecekde ähli milletleriň Ibrahimyň nesli arkaly bereketlenjekdiklerini wada beripdi. Hudaý bolsa Ibrahima wadalaryny berja edip, oňa özüni tanadypdy. Edil wada berişi ýaly hem Hudaý insan güýjüne mümkin bolmadyk bir ýagdaýda hem Ibrahima we onuň aýaly Sara wada eden ogluny, ýagny Ishaky berdi. Ibrahimyň Saradan oglu doglanna, Ibrahim 100 ýaşyndady. Aýaly Sara bolsa önelgesiz bir aýaldy. İnsan üçin mümkin bolmajak zady. Hudaýyň özüniň başarýandygyny we wepaly Hudaýdygyny ol hemişe hem aýan edýär. Hudaýyň özüniň wada berip, gudrat bilen Ibrahima beren ogly Ishak dogulup birnäçe ýyl geçenden soň
Hudaý Ibrahimy synaýa. Bu arada ýazgy ine şeýle diýe. Şol wakalardan soň Hudaý Ibrahimy synady. Hudaý oňa Ibrahim diýip seslendi. Ibrahim oňa leppey diýip jogap berdi. Hudaý ogluňy, ýalňyz ogluňy, söýgüli ogluň Ishagy al da Moriýa ýurduna bar we meniň saňa görkezjek dağymyň üstüne Ishagy Hudaýa ýakma gurbanlygy hökmüne hödüret diýdi. Ibrahim daň bilen turup eşegini gaňalady. Öz hyzmatkärlerinden ikisini hemde Ishagy ýanyna aldy. Ýakma gurbanlygy üçin odun döwüşdirdi ve Hudaýyň özüne aýdan ýerine gitdi. Üçüncü gün Ibrahim ol ýeri uzaktan gördü. Ibrahim hyzmatkärlerine: "Siz şu ýerde eşegiň ýanynda galyň. Oglum ikimiz beýleräge gidip, secde edip, onsoň ýyzymyza dolanyp geleriz" diýdi. Ol ýakma gurbanlygy üçin niýetlenen odunlary ogly Ishagyň omzuna goýdy. Ot bilen pyçagy bolsa Ibrahimyň özü göterdi. Şeýdip, ikisi tirkeşip gitdiler. Olar gidip barýarkalar. Ishak birden "Kaka" diýip Ibrahima üzlendi. Ibrahim "Näme oglum?" diýdi. Ishak "Ot da, odun da bar. Ýöne ýakma gurbanlygy üçin canly nirede" diýdi. Ibrahim "Ýakma gurbanlyk canlysy bilen Hudaýyň özü üpçün eder, oglum" diýip jogap berdi. Olar ýollaryny dowam etdirdiler. Şu ýerde ilki bilen Hudaýyň Ibrahima ogly Ishagy Moriýa diýen ýerdäki bir daglykda gurbanlyk bermeligini aýdandygyny we Ishagyň kakasy Ibrahima beren soragyna we Ibrahimyň ogluna beren jogabyna ünüs berin. Sebäbi bu aýdylanlarda biz Hudaýyň gelecekde İsa Mesih'te eden işlerine olan işaratı görýäris. Sebäbi Ibrahimyň döwründäki şol Moriýa ýurdundaky dağ bugünkü gün hem Israildaky Ýerusalim şäherindedir. Edil şol Ibrahimyň ogly Ishagy gurbanlyk berilmeli olan dağynda hem İsa Mesih haçda öldürilipdi. Ibrahimyň ýakma gurbanlyk canlysy bilen Hudaýyň özü üçin eder oglum diýip aýtmagynda hem Hudaýyň Ibrahima gelecek baradaky peýgamberligi berendigini görýäris. Ibrahim ogluny gurbanlyk bermeligini bilýärdi. Emma şol bir hatarda bu çykynsyz ýaly görünýän ýagdaýdan hem ýagny Ibrahimyň milletleri bereketlemeli olan birinin gelip çykmaly olan ogly Ishagy ýakma gurbanlyk bermeli bolsa da Hudaýyň bir gudrat bilen gerek bolsa hatda Ishaga gurbanlyk berse de onu ölümden diýeldip hem Hudaýyň wadalaryna wepaly galjakdygyna Ibrahim inanypdy. Ibrahimyň taryhyndaky soňky bolan zatlary öwrensek, hassa soňky kämil we mukaddes gurbanlygyň Hudaý tarapyndan öpçün edilendigine göz ýetireriz. Ýazgy şeýle diýe: Olar Hudaýyň Ibrahima görkeden ýerine gelip ýetdiler. Ibrahim ol ýerde gurbanlyk sypasyny ýasady. Odunlary onuň üstüne üýşürdi we ogly Ishagy daňyp onu odunlaryň üstüne ýatyrdy. Soňra ogluny gurban etmek üçin pyçagyny eline aldy. Onsoň Rebbin periştesi ona gökden "Ibrahim, Ibrahim" diýip ýygyrdy. Ibrahim ona "Leppey" diýip jogap berdi. Perişte "Oglana el gatma, ona hiç zat etme. Indi men senin Hudaýdan gorkýandygyny bilýärin. Sen öz ýalňyz ogluny menden gaýgyrmadyň" diýdi. Şol wagt Ibrahim başyny galdyryp, aňyrrakda gyrymsa başlaryň gür şahalaryna şahy çolaşan bir goçuň durandygyny gördü. Ibrahim baryp goçu tuttu we onu oglunyň deregine Rebbe ýakma gurbanlyk edip berdi. Ibrahim bu ýere Yahwe Yire diýip at goýdy. Häzirki aýdylýan Rebbin dağında öpçün edilýär diýen söz hem şondan galandyr. Şu taýda biz iň soňky ýagdaýda, ýagny Ibrahim ogly Ishagy gurbanlyk sypasynyň üstüne goýup, pyçagyny galdyran watyna Hudaýyň Ibrahimy saklap, bu ýagdaýa çykalga berendigini görýäris. Ishagyň ýerine Hudaýyň özü
gudraty bilen gurbanlyk goçu öpçün edendigini görýäs. Bu bolsa Hudaýyň gudraty we merhametidir. Rehim şepagatyndan dolu bolan işidir. Ibrahim aleyhissalam öz ogly Ishagyň deregine goçu gurbanlyk beren ýerine Yahwe Yire dip at goýmagy hem gelecekde Hudaýyň etjek işini ayan etmek üçin edilen peýgamberlikdir. Yahwe Yire diýmek Hudaý öpçün eder diýmek aňlady. Hudaý öz merhameti bilen wagty gelip ähli milletler üçin kämil we mukaddes gurbanlygy özü öpçün etjekdi. Hudaý bu wadasyny berja etdi. Edil Ibrahim'in aýdyşy Hudaýyň özü göklerden insanlaryň ähli günälerini öz üstüne aljak gurbanlyk gudyny öpçün etdi. Göklerde baqiyetde olan Hudaýyň gudratly sözi yer ýüzüne insan bolup geldi we Hudaýyň wada beren gurbanlyk gudusy boldy. İsa Mesih edil şu Moriya dagyna haçta çüýlenip öldürildi we Ibrahim arkaly ayan edilen peýgamberlik berjaý boldy. Şonuň üçin İsa Mesihiň ýoluny taýýarlamak üçin iýerilen soňky peýgamber hatda suwda çümdürüji ady bilen belli bolan Yahya peýgamber İsa Mesih barada güwälik edip şeýle diýipdi. Ertesi günü Yahya öz ýanyna gelýän İsany görüp şeýle diýdi. Ine dünýäni günäden saplayan Hudaýyň gudusy. Size menden soňra biri geler. Ol menden üstündir. Sebäbi ol menden hem owal bardy diýip aýdan kişim şudur. Hakykatdan hem Hudaýyň müň ýyllyklaryň dowamyna baştan başlap wada berip gelen özüniň öpçün eden gurbanlyk gudusy İsa Mesihdir. Hudaý adamzadyň günälerinden saplanmak üçin we Hudaýyň öňünde aklanmaklary üçin kämil we mukaddes gurbanlygyň wajypdygyny hatta Musa peýgamber arkaly Ibrahim'in nesilleri bolan Israil halkyna gurbanlyk bermegiň jikmejik kanunlaryny bermek arkaly hem ayan edipdi. Musa peýgamber arkaly Hudaý Israil halkyna gurbanlyk bermegiň düzgünlerini beripdi. Şol düzgünlerde islenlik adam islen ýerinde mal gurbanlygyny berip bilmejege aýdylýar. Musa berilen kanun boýunça halk diňe Hudaýyň bellen ýerine ýagny Hudaýyň ibadat çadyry diýip beren wagtlaýynça ýerine diňe bellenen ruhanlar tarapyndan mal gurbanlygyny bermelidir. Soňra bu wagtlaýyn ibadat çadyrynyň ýerine Süleyman peýgambere Hudaý buyruk berip Hudaý üçin bir mukaddes ibadat öýüni saldyrypdy. Soňra ähli gurbanlyklar diňe şol ibadat öýüniň daşky howlusyna Hudaýyň edil Musa peýgambere öwredişi ýaly düzgünlerine ruhanlar tarapyndan berilýärdi. Wagtlaýynça tä Hudaýyň bellen wagtyna özüniň gökten iýerjek kämil we mukaddes gurbanlyk gudusy gelýänçe bu däpde surlar berja edilmeli we şol kämil we mukaddes gany dökçege bolan mätäşligi insanlara görkezmeliler. Bu sebäpden könäkdäki mal gurbanlyk däpde surlarynyň bary İsa Mesih'i görkezýärdi we gelecekdäki zatlaryň kölegesidir. Bu arada ýazgy ine şeýle diýär. Musanyň kanuny geljeki oňa zatlaryň özü däl, şol zatlaryň kölegesidir. Şu sebäpli kanun her ýyl üzünüksiz hödürlenen şol bir gurbanlyklar bilen Hudaýa sığynýanlara hiç haçan kämil edip bilmeýär. Eger kämil edip bilýän bolsady, onu gurbanlyk hödürlemek bes edilmezmidi. Çünkü secde diýenler günäden bir gezekde päklenenlerinden soň olaryň wujdany günäleriniň päklenmegine gaýdyp mätäş bolmazdy. Emma ol gurbanlyklar her ýyl insanlara günälerini ýatladýardy. Sebäbi öküzleriň, erkeşleriň gany bilen günäleri ýuwmak mümkin däldir. Şonuň üçin Mesih dünýäge gelenne Hudaýa şeýle diýdi. Gurbanlyk bilen sadakany sen islemediň. Emma maňa bir beden taýynladyň. Ýakma gurbanlygy, günä gurbanlygy
senin göwnünden turmadı. Şonna diýdim. Ine men kitapda men barada ýazylgy. Ey Hudaýym, islegiňi berja etmäge ine men geldim. Görşümüz ýaly Musa berilen gurbanlyk baradaky kanunlar soňra Hudaýyň İsa Mesih'te öpçün eden ajaýyp gutuluşynyň kölegesidir. Öňkü berilen mal gurbanlyklarynyň adamlary günählerinden saplap da we Hudaýyň öňünde aklap hem bilmeýändigini, diňe yekete kämil we mukaddes Hudaýyň özüniň öpçün eden gurbanlygy İsa Mesih arkaly mukaddesige yetip biljekdiklerini Hudaý bize öwredýär. Şonuň üçin bugünkü gün dürli yerlerde mal gurbanlygyny berýänler hem mal gurbanlygy arkaly Hudaýa ýakynlaşyp bilmeýärler. Olar arkaly Hudaý olaryň günälerini hem bagyşlamaýar. Biz diňe Hudaýyň özüniň öpçün eden kämil we mukaddes gurbanlyk gudusy diýilen İsa Mesihiň özüni bizim üçin gurbanlyk berendigine inanmagymyz arkaly we onu kabul etmegimiz arkaly gutuluşa eýe bolup bileris. Ýazgy bu arada dowam edip şeýle diýýär. Mesih ilki bilen kanunyň talap edýän gurbanlyklary barada söz açyp Hudaýa, sen gurbanlyk bilen sadakany islemedin. Ýakma hem günä gurbanlygy da göwnüňden turmady diýdi. Soňra da ine men senin islegiňi berja etmäge geldim diýdi. Şeýdip Mesih ikinji kanuny berkarar etmek üçin birincini aradan aýyrýar. Biz bu isleg boýunça İsa Mesihiň bedeniniň ähli zat üçin bir gezekde gurban edilmegi arkaly mukaddes edildik. Her bir ruhany her gün ayak üstünde durup dini borçlary yerine ýetirýärdi. O şol bir gurbanlyklary öwran hödürleýärdi. Emma bu gurbanlyklar hiç wagt günäleri ýuwmagy başarmaýar. Emma Mesih günäleri hemişelik ýuwýan yeketek gurbanlygy hödürländen soň Hudaýyň sagynyna oturdy. Şondan bäri hem ol düşmanlarynyň ayak astyna salynmagyna garaşýar. Sebäbi ol mukaddes edýänlerini yeketek gurbanlyk bilen hemişelik kämil etdi. Gadyrdan ýyldaşlar, özüňiz oýlanyp görüň. Hudaýyň özüniň Musa arkaly beren gurbanlyk däbini berja eden Israil halkynyň getiren gurbanlyklary günäleri ýuwmagy başarmadyk bolsa we Hudaý olardan razy bolmadyk bolsa, onu her ýerde başga däpde surlar bilen bugünkü gün getirilýän mal gurbanlyklary bize ýardam edermi? Günälerimizi aklarmy? Bizi Hudaýa ýakynlaşdyrarmy? Elbetde ýok. Çünki Hudaý mal gurbanlyk baradaky maksadyny eýýän 2000 ýyl mundan ozal İsa Mesih'te berja edipdi. İsa Mesih günäleri ýuwýan we bizi Hudaýa ýakynlaşdyrýan yeketek gurbanlygy özüne hödürledi. Ýagny İsa Mesih haçta mukaddes kanyny döktü. Öldürildi, jaýlandy. Emma 3-nji güni gudratyna ýene de dirildi we göklere Hudaýyň sagyna göterildi. We şol ýerden hem dünýäniň soňuna düşmanlarynyň hemmesini höküm etmäge, gaýdyp gelmäge garaşýar. Diňe bu kämil gurbanlyga iman edenler halas bolarlar ve Hudaý tarapyndan bereketlenerler. Ine bu sebäpden bugünkü gün Hudaý mal gurbanlygyny talap etmeýärdi. Özüniň bizim üçin beren kämil we mukaddes gurbanlygy bolan İsa Mesih'i kabul etmemiz isleýär. Käbiriňiz belki ay ýok, biz gurbanlyk getirmege dowam ederiz. Özümiziň däpde surlarymyzy berja ederiz diýmeniz mümkin. Emma oýlanyp görüň. Eger Ibrahim öz oglunyň ýerine Hudaýyň özüniň üpçün eden goçuny kabul etmän, Hudaýa gulak asman, ogluny gurbanlyk beren bolsa, bu Hudaý üçin nähili bolardy? Ibrahim'in oğlu ölmän galyp bilermidi? Elbetde ýok. Bu Ibrahim tarapyndan imansızlyk bolardy. Bu imansızlygy bilen öz ogluny ölüme bererdi. Muňa meňdeşlikde Hudaýyň özüniň bizim üçin beren kämil we mukaddes gurbanlygy İsa Mesih'i kabul etmän,
köne gurbanlyk kanunlarynda galsak, onda imansızlygymyz bilen ruhu taýdan hem ölüme eýe bolars. Çünki Hudaýyň özüniň üpçün edeni İsa Mesihi kabul etmediklerin hemmesi helak bolarlar. Kabul edenler bolsa, ine bu ayetlarda bize vaat edilen ajaýyp wadalara eýe bolarlar. Şonuň üçin hem ey doganlar, İsa'nın gany arkaly inni biz iň mukaddes otaga batyrgaýlyk bilen girip bilýäris. İsa öz ölümi arkaly bizi çadırdaky içki tutudan geçýän we Hudaýa barýan täze ýaşaýyş ýoluna açyp berdi. Inni bizim Hudaýyň halkyna jogapkär beýik ruhanymyz bardyr. Şoňa göre çyn yürekden we berk ynam bilen Hudaýa ýakynlaşalyň. Mesih kalbimizi öz gany bilen päkläp, bizi wujdan ýazgyndan azat etdi we bedenimizi arassa suw bilen ýuwdy. Inni ikrar eden umydymyzy ikirjiňlenmän berk saklalyň. Çünki wada beren Hudaý ynamdardyr. Gadyrdan iýleşim. Sen näme etjek? Özüň halas edip bilmeýän, Hudaýa ýakynlaşdyryp bilmejek, mal gurbanlygyny talap edýän Hudaýdan bolmadyk dinlerde galjakmy? Ýa-da Hudaýyň täze ýaşaýyşyny bize öz gany arkaly üpçün eden İsa Mesihe iman edip hakyky umyda, mukaddeslige Hudaý tarapyndan bereketlenmäge eýe boljakmy? Bu hakykatlara iman eden doganlar, şeýle ajaýyp gutuluşymyzyň kämil we mukaddes bolan, gurbanlyk gudy bolan Rabbimiz İsa Mesih'te berilendigine guwanyp, bu berilen umydymyzda berk bolalyň. Gelin, bize yardım etmejek dünýä ýörelgeleriniň basyş astynda galman batyrgaýlyk bilen Rabbimize ýakynlaşyp, onuň yeňişli we bereketli durmuşynda ýaşap, çağrılışymyza münasip gezeliň. Rabbimiz mukaddes ruh arkaly siziň kalbyňyzy öz hakykatlaryna açsyn we bu gepleşimizde öwrenen hakykatlarymyza düşünüp kalbyňyza iman bersin diýip dile edýärin.